Aslan doğancığım. Ne için yapmadın? Okuysan, karışıya İslam. Ay böyle ağırlama da sen katyalan adam var o sen o he Ben adamım. şimdi diyen töhmet atmadı Aslan. Yo sen şu yüzün Töhmet. tut. Ayda yüzün tut. Töhmet atma. Yüzün. Hayır. Yüzün tut kurlayda yüzün oy. Yok sen siyomka nemet diyorlar, yürüt diyorlar, video zapis ediyorlar Aslan. Şoň için şeyler oturacak. Öyle. Ay Allah. Doğuncuğum oğuy çın olsa şu oğuy ne haberleşip böylece çın mı şu? Karat şey kolay diye bir diye Mercedes ladı ha aydan. Karoçu bara şu şey dedim ha. Gora da men efirime ne çagaydı gelip sevdim ama Aslan. Ne şu Aslan elimden alacak olan diyorlar. Huday var. No ittis ne aslan. Yani sen fanat kalan gelip bana. Men günahkar dela, bu bir sana aşık olanım men günahkar dela. Şey diye bir gıydı ya sana diye aşk diye iki tane Mercedes var diye çın mı karışın ayten atları. Hem mi atları ama. Sen indi. Söyür yalak oğlan değil mi sen Aslan? Özüme goğun yetemem. Ben iki tane Mercedes sayıdı oldu böyle söylemedim ne mi değil. Onan da ağa ne mi? Onan ağa konu. Özüm terbiyeli, vaspitini, hemme dat yer ve yer. Goğuca Oynasın. Bıydan kime? Ay gecete 1.68 şan yalakta. 13 bin var ya mı? 13 bin alçı 4 gül hükümet yana 13 bin. Öyle sen şun öldün ama yazmadın da ama beni o hepsinden bilmem ötü. Aslan men indi nämen bir diýdim ha sen. Ben bir daha değil mi? İki adayda Aslan sen gowy malaca. Spasiba men şu adı öldüm maşin alatım gelip. Şu koydum iki tane maşini var diyen doğru mu? Bir kudaş oluyor hak. Hakikaten bağım şu kakaylı. Şon yal şu iki tane Mercedes'i bir gıydı bağım mı? Bir kıdem şon yal bağım şon yal biri. Bir kıdem. Liçkada aydarım näme Aslan foruma berden ýerde ýaşaýanym. Ýöne liçkada aydarım. Akylcı ol foruma. Şunlar. Bir gerek şon aldı. Ondan şu adet sen tüygür tapınmadım o gepten. Kaya gasbidin ya. Näme Aslan yok seni gowar ya. Aslan ayday näme öz pat piş gıydlaňa ayday da maňa gelmesinler, ýazmasynlar. Aslan elimden aldyň, hamaly men seni alanýarym. Ya men film dediğin erkek kobulan bar o. Ben ayday hayır, bol menle Ben uşlar. ya iyisi bu tarafa oturarlar şu oturur efi dakika men ö time benim sizler. Değil yok bize. Karoç gözü yan kaytyan täze chat 3x atın biraz 13 bin alaylın ýagdaý bolsa. Inne things aytyan gepleňe men näet sen şoň erti bolýa sen Hudaý wadi Hudaý bolýa çörek da men anan Hudaý özme efiden näste ýapmak efiri? Hakikaten şu iki tane Mercedes sıfır gitmeyen kovvar ya mı? Hava Aslan. Şey diye, İslam çörek bağdı. İki tane Mercedes sıfır. Aslan. İki tane Mercedes'li goý seni gowar ya. Ýary tarap Balkan, ýary tarap Aşgabat ogy. Ay ne ettin ya? Neyle kolay bu da? Gyzlarbatdan. Ne Mercedes o suara böyle Aslan beýdip efirde maskara bolma sen özüň göwnüň ýetýänsiň ha. Hemme de yer beýer. Oglan ho sen näme özüň göwnüň ýeten o gowja oglan milim kıjı. Näme indi seni göýüz gowurmalarmy, söýmelermi seni? Böyle bir müddet has suratım orkadayn o odanım. Sen tas ama ol. Rasafçık. O sen doğru etjabla. Göreyim ana. Bunyalık özüm kiçertmek hiç haçan anana mok Ne gıyla ya şu taçma kaşın yara kaka bir işte. Oğlana men jiboy gördüm. Gülcağaç bilen bilýärmi? O näme Naçnoy magazynyň ýanyna. Owadan oğlana Islam beýdiýän Islamy. Owadan o gördü hakika. Ödem mara terveli hiçli sevunmeýär zat etmeýär. Tervelji oğlan efirde käbat hunk edýändir ýany jiboy oğlan gowdy. Вообще gowja. Спасибо, как я его. Zany tawursun, молодец. Tüwelemi. Gowja oğlan olsun. Bunu arayacak oldum. Bunu ne tek böyle firet. Ondan Bolly ýany maňa bunýala onanmasçylyk etmesene Aslan. Gaýrat et. yo non maçlyk et.
etmeklikde Özüň değil. o verini bol, özüň o verini bol. Sen erkek değil doğru mu? Yani böyle kıyı varsan, bana kıyı varsan pullu olurlar va. Olmaz şeyler ma. Söyle ya. Sen erkek bolsan, iki tane Mercedes bir giysen o var diye. Yana mı lan? Anancak. Men özüme göwnüm yetjäň. Aslan men özüm anancak. On şviral. Aynen. Neyle olacak? Sen ameşten maymun diyen atlarını. Ýene de şey diýär, ay aslan, koşuş. Yo. Öyle Anan men. özüme anan. Çok iz men öz maşina jokop ber maşiny padark ederim kara. Belki dersen guruluş başla ogydylan. Sen olsan ogydyň adamçylyga da det. Adamçylygy näli sonra maşin olsan nisip bolsa sen adyň geçýär o maşin. Tanış, guruluş, kafeye gidip gör. Aýlanyň, tudym bolýar, no nisip bolsa. Prosto şo sana balede diýär, seni gowja görýär. Aynen ettirmem be. Yo meselede. Özünde nemen barmy? Bir niýetiň barmy öýlenmek? Men öýlenmeli ýa. Oğlum taktar mı ait gün tutuyor diye ya sen o dur. Yok, bir pikiriňde barmy? Öýlenmek. Ay böyle o da boş yerden paka. Başta bir görüyle. Şu nelik WhatsApp'da var mı şu video etip bolam şöyle. Edil WhatsApp'yňy bilemok TikTok'a girýär. Живой гор WhatsApp'yň näme çeksen daşa ýurtda sen Türkmenistanda? Yo aynı juwa görüşmekän bir başta tanışmalar herkimle görüşüp görmeler da men herkimle görüşüm. Başta Şerkim däle o sen aljak geliniň ha? Näme şerkim bir men efirini seretjä, beýdimi şerkim bilen öýkeler. Gownuňa degmi aslan? hayat. Rutine fidatin. 70'ten seni çık saçın. Yo efirde diyen de var. Ne? 3 tane win alaly, islama 3 tane win. Kriminal salam. Yo o sen gönü öýlenmeli diyen zat yoktur başta tanışıp bolýan o. Sen 70'ten atyňa bilen men Mercedes gowar böyle pulumy Mercedes alsam merkim gyýdan aldym kan diýjek. Salam Hudaý şükür bolmaly. Oğlum bir şey diýär Meryem. Men o Mercedes'den Lexus alabilmeýän gepin getir. Oğlum bir şey diýär sen niýe men bilen niýe söýüşdi ya ha. Sen 70 ton ataýyn şuna çeksen ton bir kararına çykypdylar. Boy bir 100 ton. Men kilerse de näme bolu boşadyňyzmy ýok? Burça gurdas ýok. Mis. Oğlum bir şey diýär sen niýe Lexus ya men Lexus berjek padarka diýär ha. Yani men bilen söýüşýän diýe hemme etmeli ýa. Tureskam diýär. Baba naýmasan şu zatlar berdi aýtmakan aslan. Gördüňler da tureskam diýär. Menem ýok, men diýdim namysy satyp bilemek, pula diýdim, pula namysy satýan bolsam diýdim, men munça adam bollamaz diýdim ýa-da sonra. Onu diýjek, "Ýa Mercedes alsam, o ýyl berdi" diýjek, "Lexus alsam, Turesk etdi" diýjek pula. Pula nime var? Aýdýanyňa seretme, o men saňa men aýtjanmam. Bildim ben ya, Opel almaly var ya, Gowza Opel var. Yo, maňa anan ýatyňa dogurdamy? Aslan. Bu jogor da. Özüňe de anan, maňa da anan boldy. Sen adamçylygyň gowy. Zalatoy olan sen zalatoy. Что говорит, спасибо, Tanrı katın olar. Maşy sen zalatoyan dersen brilliant. Beter bolýar, spasiba. Sen ýöne şolatlar efir atman, gönjeli jaňadan bolsaň. Indi men şo bilen gurlaşyk diýemem. Näet gurlaşyn men ertäk gün koşuda Mercedes türkap. Istan bilen gyýdyk Mercedes'in türk berdiler. O bella. Gelden sen başagay ogyň öýkelap berýär. Efire Meryem aýtdy, uje ol polny zapisem gördü. O men şey diýenim, zapisem görüpdir karoçy. Näme diýär soran okmy diýär men aslan menim ýok, iyi demedi diýdim. İstanbul'un aladatı var. O günler düşmanlar. Kar İstanbul görüyen gep bol gep kıyvat. İslam ne diyse düşman, İslam'da düşmanın kanat yok o. Yok, o bize tanaya sen esası bollu da o esası besiyle ya. Gıydır valin bunun alada var. Şu gıyır bir adet şuna. 30 sekund sen.
Hudaý we şuurlada var efiret arasynda din zaljak bolup efir din zalp bilemek bir gün efir edem ama Keşfetim düşe. keşfetdi. Muňa aýdyp men bir ýyl etmesem Hudaýa şükür keşfetim düşer öýdem ama men efir edem ama bir gün elime muňsan zaňgala erkim gep gıybet İslam'a bir dap bolupdyr. İslam nämedir? İslam bilen bizde onu men şuunna Hudaý bayan on men gizaşdym ýatyp din zalajak bolan onu jaň etýärler ha. İslam efir açadır, efir açmasa gene gep gurulun. Şaň efir, bunlar açan, bir gün efir açan, ama erkim bir zat ýa-da bu owal onu şoň